Ilk gezek gelemde käşirlik oldum, düşünýäňmi? Boldy, boldy, boldy. Käşirlik bolmasa gaty görme menden, bolýarmy? Boldy, boldy, boldy. Sokjak bolma ony owal. Boldy, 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 arkaýyn. Sen gözüň garamyzda men barymda it aýlan bolup, sen özüň aýlamaly ete derek. Bar el tutdan. Tutdan gaçyra bar. Başga näme gerek zatlaryň? Boldy, gerek zat ýok. Aýyrma zat bolsa özüm aýdaryn, bar. Bolýar, bolýar. Işdäň açyk bolsun. Hawa, sag bol. Hey, nime? Hawa. Gorkusyny gördüňmi? Aý gitdi oğlum. Şimdi bunu zorlap bilmeýär. Ya sorma. Sen diňe. Ha. Bedew gutlusun. Aha. Oýa berde ýok. Bir de Hemen. Geçen sen diýemezmi? Owadan gitdiler näme? Käsini palu diýip dursun sen diýemezmi? Hawa. Guzum, oýna başladyk mı? Başladık. İşte açık mı? Aydın. Alo. Boşlar ya. Aňrym alyp barýar o. Siňek dukan saklama men iyi oturkam o. Boldy. Hawa. Mundan artık gidenok. Yok gidenok yok. Eyvah. Gowy doýurdy. Näme diýsene? Ne? İyi baba bolduk lan. Hawa. Padnosyna mo wak dedi. Ne biçim? Gelineceğin oho. Ha şöyle mi? Sowgadarlyk diýsek monça bolar. Evet, dur bunu dur. Evet. Ay yaptır lan. Valla açtırıp ne biçim? Ay bir tavuk ortaň rakam aýdajak da o. İyi biçimde uğra bu. Oo, agam. Oh. Näl, nahar gowuň ýerdimi? Ha? Nahar näil bolupdyr, gowuşdyrmy? Bal ýarap tutdur. Ha. Ya men goşdurayyn. Hany ony hasaplaşaly. Ha? Hasaplaşaly. Dim, he? Men kimini tanaýaňmy? Ýok, Tanamok gerek. ýok. Men owada ylgamak boýunça birinji. Ýaňkyň ady näme? Aşy. Aşy? O. Sen kim? Eşi.